Hay hay hay. Hemmenize salam hanımlar janaplar goýmadan enjäniňiz samy. Garas aşakda da ýazylyp görülendir. Squad oýnumyzda hiç kim kil alyp bilmedi. Flergancykda bir problemalar boldy. Şirmemet açdy. Lobbyni ýöne ýalňyş açypdyr. Soň ýapyldy karoçy. İkinji squad oýnumyza geldik. Top bir alyp her adam başı 4 adam böler. Her adam başyna 7 kilden ýokary almaly. Hökmany suratda. Okay? Her adama 120 uçeden. Let's go. 712 62 75. 712 62 75. 712 62 75. Gelin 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 gelin. Barany ýoguny çağırdım. Let's go, let's go, let's go. Ve oyunumuz Goni. Şu aşağıdaki minutu görýändirsiňiz. Aşağıdaki minutumuz 1 saat 54 da 54 minut bolan wagtda başlaýandyr. Goni, ýadyňyzdan çykarmaň. 1 saat 54 minutda. No 2,5 minut bar. Ve soňky oýnumuz bolar. Aýtjaňmy şu gün diýe, конечно aýlar. Aýtjaň şu gün. Let's go. Let's go, let's go lan. Men girip geçmepdir. Oňa näme diýdiň? Nablüdeniýa geçmepdir näme no. Tak. Kimler bar, kimler bar, kimler bar? Birincide pisler bar, ikincide pisler bar, üçüncüde pisler bar tübeleme. Bizleriň komandanyň eli öwrençsin turnirlere sokup bileli, täze ganlary ýetişdireli zat diýip lobiler açýas ve şu bahana bilen sizlere UC bermek üçin lobiler açýas. Şonuň üçin çatım gadyr bilmek üçin goldaw sizden, UC'ler bizden. Podpisat etmedikler basın. Soňky oýnumuz bolar. O häzirki lobileriň arasynda da. Kod nereden alacağız diye kod kanka yukarıda yazıyor 712 62 75. 712 62 75. Yiğitler kimi ayırayın? Serdar Ağa. Salır kim? Salır kim salır? İkinci slotta dördüncüde de o diyor. Pisleydi de ora ikincide dördüncüde. İkinci slottan dördüncüne ayırma. Bölde ayrıldı diye. Birinci slotta dördüncüde Raş. Sizlik ettiğin yanlışınız. Sizin bizim klandaklaryň gireniniň etdiğin ýalňyşy näme üçin birinji slot, ikinji slot, üçüncü slot jemli tutýaňyz? Öz ýalňyşyňyzda. Giren adamlar birden kod ýazyp giren wagtda başdaky 5, 6, 7, 8 slot doldurýarlar. Girip başlaýaňyzmy? Syptyr 13, 14, 15'e geç. Hemmen. Dogry. Häzir muny aýyrsam meselem. Ya zaten ýa haksızlyk da. Mendikide azjyk galabara boty. 20'niň 4'üne aýyrdy. No baby no. Yedi yüz on iki 60 75 mi? Öz komandam aýyr diýip aýdyp duran wagtda aýyramýar. Tararam. Давайте. No indiki de azjyk
Pisrekde koy. 13'te bolun raş, 14'te bolun, 15'te bolun. Elece hemişe belli bir slotlar sayılacak olsaňyzlar aşakdan jemläp giden 23, 24, 25. Nay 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 nay. Ba mı gelecek? Yok mu gelecek? Başlaldı. 712 62 70 75. Raş men sizlere näçe mund wagt berdim ha o girmek üçin. Kim girip yetişmedi yanınıza? Dördüncü kim girmeldi? Maňla yarılsın. Girme oynamasın. Yanınızda kulun oynan. Kim girip yetişmedik olsa da Ankar. Birinci komandanın dördüncüsünü aýtdanda. Barat bilýän atamadan girip bilmedi. Girip bilmese Barat oynamasın. Wagtynda girip bilmese de jeňme näçe mund berdim men. 56'da başladym men. 56'da kodu berim 4 mundlap girip bilmeýän bolsa. 4 mundlap oyuna girip bilmeýän adamyň oyunda da size peýdasy bolmaýar. Aş men sana oňundan aýdaýyn. Ne başka klandak başka oyunçulara garan. Men lobby açypdyn. Olar başka yerde başka adamlarla oýnaýardylar. Olar ýaly goldow köp güýçlü beren oyunçulara bada gepde. Oy, şonuň üçin hemmeňize udaçy. Tak. Barlar bilen dowam etdiň şonuň üçin. Garaşam de 100 adam boldy aýam. 100 adam boldy eýem. Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Sen udaçy. Bugün tipa bar, ertir yok. Men sana podдержка etdiň. Men seniň ýanynda gepdäkiler däl. Özüniň fizikist görkezýän adamlar gerek ýanynda. Evet, bir gün bar, 2 gün yok. Oýnaýan adamlar bugünim gerek, ertirem gerek. Oy, oy, oy. Let's go, let's go, let's go. Näme bot ismi diýem? Zatla ejen naharydim. Oňa syňdyrsyň daňylan tarnakda moş aç bolup tırnak edinakdan o bolýar. Altı bazar ılımayt ýene. Tipa 2 kilometr ılgan kişi bolup aglym demim kepek gelýän. Daňylan altyda turup. Şoň üçin zat gazirowny suw, prostoy gazly suwda. Prostoy gazly suw ýöne. Agam gowma agam bile oýnaly. Gow Hudaý şükür özüň gowum ýöne oýna köp giremiýär men. Oýun oýnamaga wagt ýok. Göt gaşary wagt ýene. 229 ping diýemi. O ne lan? 48. Duruş buğradyk koy, duruş buğradyk koy. Hökman surat oýnarsy. Bir gün bolmasa bir gün giren da. Berzengi da, Patürkmenski berzengi. Yok kim duruş buğratjak bolsa da uğrady bersinler adamçylygyňyz zadyňyz bar bolsa. Men seretdiň, seretmediňmen ýene görýän maňa populärlik oklaýarmy, efirlere gelýärmi? Käbirsi ýazýarmysyn duruş buğradana wagt, men TikTok'da şul meselem da. Görýän, hemişe bu like basýar, hemişe zat etýär. Alen kä wagt oýnaýan wagtlarymyzdan bolýar. Boş bolan wagtlarymdan aýtýatym da öň. Häzir köp oýnam ýok oýun, ýalan gep bolmasyn. Soň men sana duruş buğratdym da, almadyň da bolmasyn da. Oýnap bilmeseňem adamçylygyňyz olsa boldy. Sam glam zat şol.
Ой, ой! Ой! Ты кто такой? Ты кто такой? Al ştayda hemmesini. Al ştayda hemmesini. Bala. Bala. Cüt cüt kaldı F-35. Cüt cüt kaldı sana. Alliydin o yanına dostun gerekti sana. Bular ne lan? Bular ne lan? Spectre kaktılar. Zver kaktılar. Yelmep yatır abla. Aha. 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 Malatsy edjen rataça huyow giden wagty nägel gowda. Oy! Ay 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 ay. Pink barda. Malatsy. Malatsy ölüşler, goýuşlar. Diş bolup gatýar bu taýda mekan. Son kim bar bu taýda? Diş. Boldy bularda. Bular boldy o. Men şu F-35 diye krasavçik. F-35. Çüt kaldı sana çüt. Baştakydan köp uran ýydyň-da. Baştakydan köp uran ýemedik bolsaň awtomatlydan. Glodip bar ýedin. Çağırırlar ha. Patsany näme bolýar o? Dälerdiňiz muhimmäňiz. Kimi görseň ölüşüp ýatyrlar. Event'e girmenkeňiz fighting'e ýetişip bolanýar. Malades. Hop oynadı. Allah verdi. Otaydan görünýän Allah verdi. Otaydan görünýän. İçeri geçti. Arkadan oynadılar. Okay. Bu taydanın başka komanda. Fight. 1 2 3 1 2 3 Görek. Başka komanda 3 adam. Arkada Papa Zero летает. Papa Zero. Команда рядом? Нет. Papa Zero, пока. Увидимся, Papa Zero. Allah verdi. Ay. Kamritsin o kamera. Ho begen nime gepdim? Kimdi? O begen jüf nime gepike? Ana Rovşan? Alfa Romeo A7 Strach diye. Gasaş diyeyim. Vah, krasavчик pingi var. Pingi var. Seravn oldu. Allah verdi. Uğrat bomban dostum. По плану был хороший, но попробуй другие ротации. Варианты. Придумай что-то. Так, bu tayını görelim. Bu tayda da event var ha. Hop. Şu an arasında pislediğin ona da oynayalım diyelim. Dinle onu şunu öğrenelim. Geldi. Sean McLaren.
Vah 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 ses almadı abi. Beydiysen eziz üstüne böktüm ha onu. Bele başka yer ama eziz üstüne böktü. Däliden däli wa. Gördün mü nabi? Senden go oynayan var. Gördün mü vekil? Vekil däldir ayda ha vekil. Çık. Elinde de drabaşın var han. Oyun gorkazan vekil. Yumur. Yumur için perverlitso alıp oynap için tütürü oynadı ha. Gitti dälir ama. Krassavçık perverlitso hem aldın. Berbe paşol. Sen aydan almış şuralara bol öğrendir nabi gördün. Erte turp bilmen yatıyorsan. Kargınma yani. Kargınsam bolýar ha. Arasty günlere başladım men hiç kimi gargynamýar. Diňe sana gargynýan ha. Mesele mäzir çat. Nabi aýtsam da, dua etsem de gargynç däldi. Bir aýyň içinde söýgül tapyp öýlendiň. Gyz erkek tapap ýok diýsem, şu gargynç bolýarmy? Gowy aýdan zadym bolýar mende. Siziň pikiriňizçe? Men dostumyň, inimiň, ukamiň, uýamyň toýuny göresim gelýär da. Indi gyz erkek tapady endi предпочтениýesi nähili bolsa. Endi şu gargynçmy iliji gowy duamy? Siziň pikiriňizçe da? Клан набор есть, да, есть. Hiçin. Külüňiz çıkarar o ýoptwaýmy oturuşnara. Karta please diye häzir karta. Ay ay. Dabitlenecek olursak. Dabitlenecek opturma. Dabitlenecek opturma. Böyle. Karta. Mana karta sana. Mana karta. Айди давай я зайду где. В профиле есть ссылка на ТГ. Cevap vermediniz ya chat. Nami hay özüň aýdan gargynç bolýam ya gowy duwa bolýam. Urk galdy ony. Menim şondan gorkýandan abi sen gowy görmelerinden. Soň söýgü başlaýberer meýizinden. Ha, erkek sözüni goşdan gargynç boldy. Krasavçyk. Aýal diýsem meselem. Jefa Gasira de conflictida. White. 5 kilde diyen vaktimde nokta yatır. Köp kısıldınız şiir alcırada. Malatsy. Gatty gowy ýakdyňyz. Oyna şu wagt, oyna. Ha, komandasy du. Oynamaldyňyz. İze çekildi bir yere. Şiiri de grab etti.
inedilere seret am diye inedilere seret çeker şutaydak fight'ı göreyle nirde inediler. İnediler berdi de. Ortana çıkıp tüyür diyen vaktında orta kalkışıp yatıyorlar. Reski takımı. İnediler yok orada. Ne be köplün şu gibi ayttılar diye. Adamlar bilmeseler aytmayırlar da orada. Konflikt değil. Kako. Berme de yönen abi öz konfigünden. Oňart ber diýen ýok. Oňart berjekkä diýer. Her hil bolup gördüm o. Ýok dediň, ýok diýip oturýar boldy. Tak. O näle boldy? Bu täze çağrıldım ilk. Yakın arada fight dıngıştayda vardı. Oy. Oy. Kaldırıp oturuyor. Arkada. Kaldırdı komandasına. Papa Zero. Oy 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 oy. What's happening, nigga? Atıp bileňe onu, atıp bileňe. Папа Зира, тут же можешь стрелять, но у тебя УЗИшка, как, куда будешь стрелять, да? Он красавчик, но он все равно попробовал. Lan at, Alfa Roshan at. Arman geldi. Vay yıkılıp duran Zero. Son kubega aldı boldu. Yürüdü bular onda. Çıktın kaçtın. Taydaki. Bu zonada da lootlanıp yatıyor. Okey. Oynadı. Yine var mı custom? Oy. Son coin. Ne ki olsa da event'le go gideceğimi de oyunlar açılan vaktinde. Ortadan alıp dur. Karo ona bet. Sen ondan bet. Oynadı bu tarafın. Arkan geldi. Malades bile. Taktično oynadı o. Oyunun sonunda denglik yok diyen bilin. Bu oyunda garaz deregi denglik yok ha. Näçe uca bayrak 7 kilden ýokary bolup top bir alıp gazanyp ayakda bolan adama 120 ucadan çat. Oy. Näme sen Nimesko kapatsadın? Eli sokdun mu şogun? Okadın mı şogun? Düğün tupamayım da. Ay bile.
Pişiri K4'dü diye. Nerede pişiri? Tak. Agoş. Mizhan. Lady Tigdi. Arkanız geldi. Arada kaldınız. $120'den. Var ses alan o var. Ses alan yoklar. Kaldırma etmeli, şiir kaldırma etmeli. 120 boyuncadan yalancı değil okumadım de. Ey, özün görürsün de. Samarkand, Samarkand. 40 yaşında da. Pahay bratan, pahay. Bile, nahuya çağım yok. Vay ne hemşin söygülüm yok. Belim ağrı. Samarkand'da işte. Bile, Samarkand'da yapılıp yatıyor. Rusya'nın kampanyalarında da bağın getirip yatıyorlar. Neymiş etsem ki böyle okuyama okadım. Diplom ödekler için aldım bile. Ne edeceğim ben bilemiyorum. Ay bile. 20 yıl bundan on aytta. Serdar Amay'dan da. Delören bir yıl götüngüstan oturup son gelersin berlere. O yerlerde yaşarsın. Hazır nirdeki oh bile o yerlere geçikdiptir. Ondan sonra ucu bayrak yok. 120 ucudan. Hay navi navi. İçip beraber. Beydasını görürsün. Hemmat kıynyal görünüyor başta çat. Hemmat başta kıynyal görünüyor. Edesin gelmeye başta. Görüyen böyle teze dil, teze zatlar öğrenesin gelmiyor. Başta oraya gırıp dövüp çiğnep bir yerlere geliyor ha. Son görüyen napırmıyor. Oh bile berde 2000-3000 euroluk işlere giribem. 30 mung değil, 20-30 mung euroluk maşinları kredit alıp bilenlerini görüp, näkilik o rizler yaşap bilenlerini görüp, yaşap, dinläp gürleşip otursaňam öwrenip bolýar. Men size bir ad aýdaýyn. Adam birat isleýän bolsa, edip bilmeýän zat ýok. Adamyň özü islemeli samyglawyny. Yani adam islemeyeme, o taýda isledip boljak zat ýok. Şonuň üçin adam başda özü islemeli. Men öňnäpim bütün gün oyun oýnaýan wagtlarym oyundan başga da wagt ýetmejek ýaly zat ýaly täzir ejeň muara. Ben ulan gittin trnovka. Malış sadece. Öyle gelin 9'da okul başı. 9:30 1'de utarı. Son e-mail içmeli. Biratlar tayinlamalı. 2-3'leri yine okul başı. Ondan son 5'ler, 4'leri mal iş geli. 5'te okul utarı. Ondan son yine trnovka. Son akşam nahar. Ondan son mal iş bile oynadın, zaten yatırdın deyinçen. Saat 8-9 öyle. Öýüşler etdiň, onu etdiň, bunu etdiň. Biraz kino gördüň, multik gördüň. Biratlar gördüň. 10 bolý. Ondan soňra geçip ýatdyň, daňulanyň köründeden 5-6-lara turýan ýene. Dahyzat ýetişip bolýar. Näme boldy? Zaýa pisler diýe. Köp zaýadyp bolýar. Adam islemeli samyglawyny. Ýok, islemese edip boljak zat ýok.
Guga guga guga. Ne boldy guga? Reski takımı. Молодец. Hareketler bu. Komandasından поддержка yok yönünde. Gol oynadı iki tarafım. Молодец. İşte oynadı. Красавцы. Красавцы, красавцы, красавцы. Так. Jargon öldü. Öbez öldürdü. Молодец. Bundan son olmaz chat. Bundan son olmaz. Dotlandıracak yerler değil mi? Yine burada da deyin. Oyuna kaçan girse öyle. Kaçan oynasa öyle. Elin boş. Bıratlar vakit yitirecek, kino görecek ya bir. Aha. Basıldı mesaiden. Adam bilen gelende Şiir Mehmet alcırak kalıyor o. Şon. Ne ettin değerlerdin ha şon? Vay gidip du. Mende de öyle men kay vaqtı zada bas sen. Sumka basıl yok haysına bas sen şu taraftan var. Ya otur yana yat yana. Arzu başakta. Tak 21 adam kaldı. Kill sanımız. Молодцы. Молодцы. Reski Aliye, по-моему, toplara geçse. Mafya Ali AM. Bu Croxin var. Mafya da var. Bu mafya, her kim mafya için. Isco var. V4 yok. 4 Tuna var. Hey, sövünmen. Sövünmen chatta. Sövünmeli değil. Так, куда, кто, где, когда? Zona охуенно bularım. Oo. Backzot. Arsin yaptılar. Arzu. Oy. Alo. Eştili alo. Yok. У всех 7 убийств. Indikip'te chat. Indikip'te yeni açıp biliriz. Indikip'te oynamak isteyenler bağ olsa. Magbi içen mi? O ne ama? Magni B mi? Magbi diye boka atıyor ha. Magni deyip indi yazıpsın. Magnezyum hava. İçen zatlarım var hava. Magnezyum, kalsi, D vitamin buratlar var mı? Surat nuradan. Kreatin var. Son immun var. Zaten göteren, immunitetin göteren keselemezliğin için özün içilen günler var. Kreatin her gün abet içmeye çalışan birlere. Trenofadat по-любому ya gündüz edili, akşam edili. Magnini, magnezyum, kalsi şu bir zaten içinde tabletkanın içinde şu emmesi. Onu 2-4 6. gün içem yok aslında. 2-4 içmeye çalışan ve immunitetin göteren bir 3-5 içmeye çalışan.
Yo, nabi bugünler ýada bolay. Bugünler ýada. Häzir ejek efir yapsam, ujalar geçirilse geçjen gözüme geçecek, geçecek. Biraz zat öwrenişip bolan ýok. Vay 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 vay. Geldi, geldi. Bize çıktı. Crosssoft. Crosssoft. Böyle. Yukarıdaki oyuna girmeli. Oyuna girmeli. Davay davay davay. Oyuna girmeli. Durdun. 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 Oyna. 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 Dursan kıynanarsın. Dursan kıynanarsın. Oyna. Oyna. Ay boldu. Yem boldu. Boldu. Biraz beden taydan psikologiki o bu şu hemme taydan öwrenişip bolan ýok. Bu tüm bu nagruskalara. Eger şu grafika öwrenişden zaýatsam, soň ýadawçylyk düşýärler. Soň problemasy ýok. Tak. Berdäkler boldy. Malades, gaty gowy oýnady o. Tuna. Reski takımı. Bu da gowy. Tak. Häzirkilerde 7 adam galdy da. Pisler bar o. Ýöne öldüler. Tak. Häzirki Kroksin. Şunu ýatdan çykarmaly. Kim ayakta bolsa şoňa berilýändir ujesi. Şul ve Bunny'den daşarsa da karoçy da. Bunny'den daşarsa. Bunny ýem alyp bilmiyor polibom. Şunu screenshot'unu bir edip koyayım şunu. Bunny polibom alyp bilmiyor. Bolam eger bir kill alan ýagdaýynda häzir. Şunu şu alsa 3 2 1 0. Ya, ni pa planu. Boldy. Bo. Tow etdim. Gülmeleme deldan için. Yaman go böldi. Şu killini alan bolsa ujesini alet belin nesiýäňde ýok ekenda. Mafya. Öljeňi palan edin diýendir bu häzir. Oturup polna. Bani yıkıldı boldy. Ey! O hareketin ne lan? Vezif oynadı. Ya sana yamana dediler hazırında. 3 adam aldı chat. Kim Ali? Yaz geçin. Kroksin, Reski, Övezov. Malatsy, killer birbirine yakın. Kroksin, Reski, Övezov. Yaz. Arkası var, önü var. Kroksin, Reski, Övezov. Malades Reski. Reski diyeler. Da. Huyo öldükti. Övezov sen ölüyorsun ortada. Arkası geldi. Okey. Hazır kim fight'a girse şiiri klandaklar çağırın da sırası. Sırası klandaklar çağır tayin olsunlar. Bundan sonra yeni oyun var diye. Yine şiiri bundan sonra oyun yok dedi ya.
Ay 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 ay. Rescue, rescue, rescue. Zona ayırıp var ye. Ay krasavчик, Övezif'in özü. Övezif aldı. Övezif, Övezif, Övezif. Tak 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 tak. Şimdi yazayın. Kimler aldı? 120 UC'cik. Hop. Ovezov. Ovezov. Indi flare gun, flare gun, flare gun. Flare gun'cık. 120 UC. 120 UC. Çatam chat. Tayin mı? Evet, like'ları başlan. Dostlarınızı çağırın. Dostlarınızı çağırın, çağırın, çağırın. Men eğitim sahasına gidip geleyim. Da flare gun'cık açılıyor hazır. Flare gun'cık. Oldu yo, düşündüm. İr başlamasın dedim. İr başlamaya vakti yok chat. İr başlama hop. İr başlamaya vakti yok. İr başlap bolmayan düşündüm. Hazır Şir Mehmet tayin deysin lobby'ni açtı yem. Şirim tayin deysin ondan sonra oynayası hazır. Şirim tayin dolanmakta Tökman suratda. Oğlanlar yem tayin. Şiri. Ucele. Ana da 120 uce veririz. Tak. Bunda top almalı chat. Bunda top almalı. Dinge flare gun öyle şonu atayınız. Ve şandak aruşalar bilen oynayınız. Başka oyunda hiç keler aruşu yoktur. Flare gun'cık tel taptın mı adını diye yok. Şurada bizlerde download'dan berbada. Gıde YouTube. Okey. Flare gun'cık. Çıkaran yok da. Play it safe. Adımlar cemlensin. Öz kanalımızda bada. Önkü efirler olsun, olar olsun, bular olsun. Custom-kalar no. Yani tak. 19. sezon. Pay. Ah be. Berele. Şiirim çağır beni çağır. Näme diye ağam beray kosany diye. Nämesini?
Top bir almaly boldy. Diňe top bir almaly. 72 66 010 72 66 010 Dur, şeýle sen flaýergancyk açmadyňmy? Ulutşuny log açmadyňmy sen? Yanka öwez faldy. Ulutşuny log bolsa adinoçka goý, 4'li näme goýdyň? Ha? Ha? Hawa Erangel diňe flaýergan bolýar çat. Diňe flaýergan, wahey zapis durdurmadym ada.